Alo. Alo, assalamu alaikum. Valla. Gomy ýagdaýlaryňyz? Anladım. Wepa bilen gürleşýänmi? Awa. Türkmen alanyň naçalnik awurmy sen? Awa. Men halkyň sesi syýasy guramadan jaň edýän. Bu ses Türkmen alaýatynyň polisiýe işgäri wepa deýişli. Heniz telefonyna dol gurruna başlanmanka eden jenaýatynyň parkyna baryp gaçmak bilen boldy. Eden jenaýaty bolsa Türkiýede 2 ýyldan bäri ýitirim bolan Didar Babaýewiň hosarlaryny terrorçylykly basyş etmegidi. 1989-njy ýylda Mary vilayatynyň Türkmen alaýatynyň täze dünýä geňeşliginde doglan Didar Babaýewiň ejesi we kakasy 2 ýyldan bäri habar alynmaýan ogullaryny tapmak maksady bilen ekrana çykyp halkdan ýardam istediler. Vatandaşlar gayret edin, bize kömek edin. Bizim uçup barmağa hiç mümkünçülüğümüz yok. Gayret edin, bize kömek edin. Eriyip onu, Türkmenle onu. Sizi de gayret edip kömek etmeni daha hissetken. Bağlarına koşmana kömek edeyim. Kudurluyum, gözleşeyim. Bağlarına gözleşeyim. Video material sosial medialarda peýda bolandan soň Didaryň ene atasyna Türkmenistandaky sözde hukuk goraýjy işgärler tarapyndan jaň edilip, olar ýaşaýan etraplarynyň polisiýe bölümine çagyrypdyrlar. Polisiýe merkezine gelen Didaryň ene atasyna terrorçylykly basyşlar edilip, olara näme üçin video düşürüp sosial medialarda goýduňyz? Habar ilki bir de ýetirseňiz bolmaýarmy? Goýduran videoňyzy häziriň özünde aýyrdyň. Bular ýaly videolar düşürüp ruhsatsız sosial medialarda goýmaň öz stasiýasy bar we sizi şol stasiýanyň esasynda jenaýat jogapkärçiligine çekersiz diýip, bir salym ýumşak, bir salym gödök gürläp bize garşy basyş etdiler diýip Babaýewler maşgalasy habar kanalymyza gurrun berdiler. Babaýewlere jaň edip olary Türkmen galanyň etrap polisiýe bölümine çagyran kişi özüni Türkmen galanyň baş awury, ýagny jenaýat işleri bölümünden wepa diýip tanadypdyr. Şeýlelikde halkyň sesi habar guramasy tarapyndan wepanyň öz şahsy telefon belgesine jaň edilip, käwir maglumatlar göni özünden alınmakçy bolundy. Ýöne gynansak da özüni naçalnik awur diýip tanadan wepa gorkusundan ýaňa biziň bilen gürleşmesini salamlaşykdan soň kesdi. Alo. Alo, assalamu alaikum. Valla. Gomy ýagdaýlaryňyz? Anladım. Wepa bilen gürleşýänmi? Awa. Türkmen alanyň naçalnik awurmy sen? Awa. Men halkyň sesi syýasy guramadan jaň edýän. Netijede adamlar gorkuzyp özüniň jenaýat işini edýändigini hem subut etdi. We paýaly guramaçylykly terror topuryň agzalary Didar ýaly ýitirim bolan adamlary tapmaň ýerine hosarlaryň öz başlap gözlemeklerini hem istemeýärler. Bu herekede arkaýynlyk bilen halk düşmançylygy diýmek mümkin bolýar. Didaryň ýitirim bolmagy meselesine gaýdylyp gelinse, ol 2019-njy ýylda Türkmenistandan Türkiýe gazanç etmek üçin çykypdyr. İlki başda İstanbulyň Aksaray ilçesinde spirtli içkiler satylýan dükanda işleýär. Ondan soň bolsa koronavirus pandemiýasy sebäpli İstanbulyň Kocatepe raýonunda tekstil işinde işleýändi gaýdylýar. Didar Babaýewiň ýakynlarynyň habar berişine görä, olyň soňky gedek İstanbulyň Kumkapy diýilýän raýonunda sowda satyk edýänleriň ýükünü daşap bermek üçin galtak sürüjüsi bolup işländi gaýdylýar. Didar Babaýewiň iň soňky gedek 2022-nji ýylyň ýazy aýlarynda aýaly bilen gürleşendigini we şondan bir näçe gün geçenden soň başga biriniň üstü bilen aýalyna basym siz bilen habarlaşaryn. Şu wagt telefonum ýok diýilgi sözler bilen habar ýetirendi gaýdylýar. We şondan bäri 3 çağanyň kakasy Didardan habar alınmaýar. Kaptanlar, patronlarım Didar'ın çağları, 2 sene koydu. Ne bulatronum Didar'ın oğlu.